Salam mehriban vatandaşlar. Ahlinizin görüşüňiz ýa şu ýerde men tireleri, taýpalary, uly tireler, kiçi tireleri belledim. Biziň aramyzda bolýan millet parazlyk diýip düşünýänimiz biziň tire parazlygymyzyň sebäbini men size düşündiren. Ondan soň türki diller barada bir zatlar aýdyn. Biziň içimizde bolýan millet parazlyk diýip bilýänmiz. Biz näme üçin millet parazlyk diýes? Biziň aňymyz zäherlenýär. Biziň aň düşünjämize zäher etýär, zeper etýär. Sebäbi biz bir-birimize millet parazlyk etýäs. Biz düşünemzok, biziň ählimiz şulaň hersi bir millet däl. Şulaň hemmesi bir ýekece millet. Hersi bir millet däl, hemmesi bir millet şularyň. Hemmesi bir türkmen milleti. Ýöne biz ählimiz pikir etýäs, ählimiz düşünýär. Şular bilen bir-birimize millet parazlyk edip bir-birimizi aradan aýyrjak bolýar. Biz diňe tire parazlyk etýäs. Olarym şey dip tanalýar, tekeler, ýomutlar, gökleňler, ärsarlar, ýa bolmasa inni soňky wagtlarda şatyrlar, marruhlar, lewawynkylara da şatyrlar, daşowuzunkylara da şatyrlar, daşowuzda da ýomutlar bar. Soň ýomutlar, ahallylara ýeňiller, ýeňil ahallylarlar. O biziň bunymyz millet parazlygam däl, tire parazlygam dälinne bular. Bu prosta bir-birimiz tanalmak üçin diýilýän zatlar biziň ulanýan sözlügimiz. Ýöne buna millet parazlyk edip biz öz aramyzda özümizi agzal edip agzalalyga getirýäs. Biz tanalmak üçin ulanylýar o sözler aslynda. Biziň millet parazlyk diýip edip bilýän zadymyzam diňe şular ulanmak. Bulam näme üçin? Bulam tire parazlyk, bulam tireler, taýpalar ýitmesin aslynda kimiň nerden gelip çykany belli bolmak üçin ulanylýar bularam. Ýöne biz soňky döwür hasam köp ulanylýar millet parazlyk etýän diýip başlaýarlar. Sähel bir zat bolsa. Birinji bilen näme üçin Türkmenistanyň içinde millet parazlyk etjek? Türkmenistan türkmeniň döwlet, türkmeniň watany ol. Türkmen gazanny o watany. Türkmenlere mine şulardan ibaret. Şular türkmeniň gazananlary, Türkmenistan şular üçin aslynda. Ondan soň biz şular öz aramyzda biz agzy bir bolmaly. Birinji bilen öz türki dilimiz ösdürmeli. Biz öz türkmen dilimiz ösdürmeli. Siz diýäňiz o ýerde %5 adam üçin şular üçin biz rus dilini ikinji ana dil etmeli diýipdir diýin birisi. İkinji ana dil diýip birinji bilen saňa ruslaryň enelik ýapdygy ýok. İkinji dil men ondan dil öwrenmäliň diýmedim. İkinji dil bolup ingliz dilini goýjak bolsa. Dünýä dil ingliz dili bolup ösýär. Şu wagt diňe ingliz dili ösýär. Rus dili diňe şu 15 respublikanyň içinde we 15 respublikanyň içinde de 6sy türki. Sen şu altysyna barsaňam sen türki dilini arkaýyn gürläp bilýän. Sebäbi bularam türki. Ýöne bularam ruslaşypdyrlar, rus medeniýetine alşypdyrlar. Türkiligimiz biziň ýitip barýar. Biziň türkmenligimiz ýitip barýar, biziň türkiligimiz ýitip barýar. Sebäbi bular ruslara uýýarlar, ählisi ruslara uýýarlar. Ýöne biz birinji bilen öz dilimizi goralyň, öz watanymyzy goralyň. Ondan sonra ösmek üçin biz diňe ingliz dilini ikinji dilimiz edip bilýäs. Ondan soň sen rus dilini ulana. Ýöne edaralarda, iş ýerlerde halka hyzmat etýän ýerlerine, jemgyýetçilik iş ýerlerine rusça bilip de türkmençe bilmeýän işe alınmasa gowy. Sebäbi barýan Rusa hyzmat edilen o türkmene hyzmat edilýär. Birinji bilen türkmençämiz össün, biziň türkmen dilimiz össün. Türkmençe bilmeýän bolsa işe alınmaly, läl edilmeli. Sebäbi rusam bolsa Türkmenistanda ýaşaýar. Sen gidip Russiýada da bar, şu 15 respublikanyň ählisi Russiýada da bar. Ýöne şulaň ählisine uygun bolsun, şulaň hemmesine bir ansatlyk bolsun, ählisem ýaşaýar. Biz onu ikinji dilimiz bolup türki diline goýalyň, bir türki dilini ösdürip türki diline goýalyň, hemmesine düşnükli bolsun diýen o ikinji ana dilimiz bolup türki diline goýalyň diýen o. Russiýada ýok şo zat.
Russiýada barp 40 ýyl ýaşa, 50 ýyl ýaşa ýöne rusça gürleşmeli. Men barp 5 aý bolmak üçin men rusça gürleşmeli. Ya Türkiýe gelýän, Türkiýede de kän şu milletleriň ählisen ba, ýöne Türkiýede de sen üçin sen diliňe uýunlaşdyranoklar. Türkiýede ýaşap ýören kürtlerem türkçe gürleşýärler. Bizem türkçe gürleşýäs. Şoň üçin her kimiň birinji bilen öz dili birinji bolmaly. Öz dilini bilmeli. Şo watanda, şo ýurtda işlejek kişi birinji bilen sen dilini öwrensinler. Eger sen dilini öwrenseler, aňyrdan gelýän, sen watanyňda ýaşamak üçin gelýän bolsa, Russiýa barýan birinji bilen rus dil kursyna ýazylmaly. Türkiýe gelýän birinji bilen türk dil kursyna ýazylýan pul ber. Goýsaňa da gelsinler, sen dilini öwrensinler, sen dilin össinler. Saňa da seňem döwletiňe pul bolsun, sen dilini öwrenýänler üçin. Sen dilini öwrenmek üçin pul töleýärler. Seňem döwletiňe pul bolsun. Goý seňem dilin hem össün, hem sen watanyňa pul bolsun. Siz näme üçin şu zatlara düşünýäňizokda millet parazlyk etýär? Men öz watanymda men başgalar bilen paýlaşyp bilmeýän zadym ýok. Men näme üçin millet parazlyk etýär? Türkmenistanyň adaýdy, o türe türkmenliň watanyny. Siz şuňa da dogry düşünjek bolun.